asıl adam ýaly bolup, götergüniň adamadan asıl adam ýaly bolup, gowşatmagan hayrabadyň asıl adam ýaly bolup, degmeginiň kişä boýnuň egmeginiň ilki ölkemiň deňlegen asıl adam ýaly bolup, hayry işik açkyn munna haramyňdan kaçkyn munna başaryp dur saçkyn munna asıl adam ýaly bolup, seljeriniň ilki özüňe eýläp bir dödüm, görmeliini görsün gözüň asıl adam ýaly bolup, gitmän mundan uzak ýana ilki özün tanardana, ýaşa azar bermän jana asıl adam ýaly bolup, ölpirimne ödemilkem çalışanları bilsen tilkem unutmarsun şunu belkem asıl adam ýaly bolup ja yerine dymmak ýagyşy azabyňa gymmat ýagyşy eýlense bir hormat ýagyşy asıl adam ýaly bolup bermejeň mehr bolsa dilinde kem zäher bolsa ýutmak der qar bolsa asıl adam ýaly bolup yürmesene yalyň dälmen ýatakda kıymalyň dälmen hiç düşüner ýaly dälsen asıl adam ýaly bolup eýläp müňdürli bahana çykaran diliňde handan maňa ýetmesin jahanna asıl adam ýaly bolup gol göterip gelin gyýda ýüregin dönürme buda horma deýle taganduda asıl adam ýaly bolup namazyňa bolup gaýym tut orazaň ömrüň saýy ajalada bolun taýyn asıl adam ýaly bolup Resul berdi eýlemdesi gözümi ýetirýän basym düşünýärin ýaşamak kyn asıl adam ýaly bolup düşünýärin ýaşamak kyn asıl adam ýaly bolup asıl adam ýaly bolup